Bugün biz Vietnama gitmeldik. Emma Nohur'a gittik. Nohurda ören owadan şarlaw. Beýikligi 10-15 metr. Suwam buz ýaly. Bugün şarlawga gelen jahan keşdeler ören şadyan we ören bagytly. Bu şarlawgyň nerdedigini size aýtjak däl. Egerde şarlawga gelenden soň tebigaty arasa saklajak. Ýanyň bilen getiren hapok bolamy alyp gaýtjak diýseňiz, onda videonyň soňunda nerede ýaşaýandygyny aýdyp bilerin. Aprel aýy köpet dagyň güllläp açylýan wagty. Dagyň üstüne haly ýazylan ýaly. Gektarlap açylyp duran bägüller, çopan telpekler, gyzyl gülänekler we başga da birnäçe güller, o güllerin adyny bilemok. Awtologdan düşüp dagyň etegine çelli ýörek bardyk. Ören ýakymly howada güllerin arasyndan ýörek gitmek bu öz boluşly ören jana ýakymly lezzet. Dagda birnäçe täze jahan keşdelerle tanışdyk. Bu syýahatymyz beýlek syýahatlarymyzdan juda tagamly, juda gyzykly we juda owadan boldy. Eýem dagy bizden bir günün gelip, dagyň eteginde palatkalarda yatyp, giýjäni şeýle ajaýyp tebigatda garşy alan dostlarymyza gawatlaşdyk. Dagda akşamlary howa salkyn bolsa-da, ýörüýte çadırlarda, palatkalarda giýjäni geçirip bolýar we şeýle ajaýyp howadan dynjalyp bolýar. Bugünkü syýahatymyzda aşpez dostumuz bize gozu gril dagyň üstüne dastak etip berdi. Şeýle ajaýyp we ören owadan tagam gozu gril ýatdan çykmajak dynjalyşlarymyzyň biri boldy. Ýörüýte biz bolanymyz üçin bize dagy getirip berdi. Emma başga wagtyny şäher içine eltip berýärler. Bitinligine beşirilen ören owadan we ören lezzetli gozu gril dagy dynjalmana baranlar üçin gudrat görseň daglara bar diýlendiri çyny boldy. Gozu gril myhman gelse goýun soý. Dagdaky myhmançylyk ören tagamly boldy. 10-15 minut çeşmäniň garasyna ýörep, şarlawga ýetip bolýar. Bu bolsa çeşmäniň akyp durşy. Kommentariyada bul nasosdan pürküdilýän suw diýenler üçin ynha çeşmäniň akyp gelişi dagyň kertinden çeşmäniň aşaklygyna akyp gaýdyşy. Şarlawg tebii hakyky. Bugün şarlawga gelen jahan keşdeler ören şadyan we ören bagytly. Her kim ýüzlerçe suratlara düşýär we surata düşmekden başga da şarlawgyň başga ýetgeşik lezzeti bul şarlawga suwa düşmek. Käbir dostlarymyz saklanyp bilmän şarlawga suwa düşdiler. Şarlawgyň beýikligi 10-15 metr we şarlawgyň aşagynda oturup ýyçyp bolýan, suraty düşüp bolýan ähli şertleri tebigat tarapyndan sowgat edilen ýaly. Şarlawgyň aşaklygyna gitseň, hatda suwa düşüp bolýan howuz ýaly ýerler hem gawat gelýär. Bizin kanalymyzda däp bolşýaly, tebigata gitse ýanymyz bilen özi suwuna alýar. Hakyky tebigatyň özi, hakyky tagamyň özi. Şarlawgda suwa düşdik, surata düşdik we ýyzymyzdan harimene gelsek, dostlarymyz saklanyp bilmän guzu girili eýen bölekläp ýypdyrlar. Şeýle ajaýyp ýetgeşik tagam arasa owadan tebigatda saklanyp bolmaýar. Aprel aýy gülleriň açylan wagty, otlaryň ösen wagty, ören ýetgeşik tebigatyň ören ýetgeşik ýysy we howasy bar. Ýurdumyzyň şeýle owadan tebigatyny goralyň, aýap saklalyň we depamity täze edeliň. Bu şarlawg açmanyň ýanyna Nohura tarap girenne ikinji owadan hem geçip dagyň üstü bilen 40 minutlap ýol ýörenden soň çep tarapynda dagyň eteginde ýerleşýär. TikTokda telefon nomeri ýazsaň blog etýänligi üçin maňa liçkadan ýazyp bilersiňiz. Men ýol bilet sürüjiniň telefon nomerini size ugratyp bilerim. Ýöne bir şert bilen tebigata barandan soň tebigaty arasa saklamak bilen we hapa-hupalary ýanyň bilen alyp gaýtmak bilen. Biz bu şarlawga ilkinji gedek bardyk. Nohurly ýerli adamlardan sorap gözläp tapdyk. Şonuň üçin birinji videoda tapdyk diýdi. Edili Kristofor Kolumb bolmasagam, biziň üçin bu şarlawg ilkinji yer we ören owadan şarlawg. Başga nähili owadan ýerlerini bilýän bolsaňyz, bize kommentariyada ýazyň. Geler, onam tapar, o ýerde barar. Innek videolarda görüşýänçä. Paka.